Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Keptäniň jemi bilen men ýokşan anagura. Bu hepde Azatlygyň esas temalary. Websaýtymyz en köp okulanlar Kiýewde özüni helaklan türkmenistanly student we Ukrainanyň Milli Medisina Uniwersitetiniň student gyzy öz janyny kastetmäge termekde guman edilip işden çetleşdirilen resmisi viza kartlarynyň işlemeligi we daşary ýurtlardaky türkmen studentleriniň açlyk çekmegi barada boldy. Aşgabatda import edilýän senagat tarytlarynyň 80% gymmatlamagy Türkmenistanyň döwlet birjasynyň prezident diwanynyň 25 sany bronly awtologyny satyp çykarmagy baradaky makallalarymyz hem köp okulanlaryň beýaşligine girdi. Bu hepde en köp dinlenen gepleşiklerimiziň başyny prokuratura Türkmenistanly studentin ykbalyny öz janyna kastetmäge itermek maddasynyň esasynda derňe ýaratly gepleşik çekýär. Daşary iqtisady işwanky nagdal hasaplaşyklar togtatdy. Näme? Inni biz az ölmelimi? Daha soğuzda we aharly un zawodlar barlany ýaratly gepleşiklerimiz hem köp dinlendi. Bu hepde en köp görülen tomoşasy çeken videolarymyz prezident Berdimuhammedow mara sapar etdi. Kiýewde halas edjiler ýitirim bolan Türkmenistanly studentiň jesedini gözleýär video reportajlarymyz boldy. Bu hepde en köp gurrun edilen gepleşiklerimiziň makallalarymyzyň başyny özlük prezidenti Milli Howpsuzlyk Gullugyny göz öňünde tutup, guduz köpekleriň wagty doğruly diýdi diýen atlan çap edilen makala çekýär. Lewapda prezidenti garşy aljak adamlara artykmaç gürlemelik tawşaryldy. Kiýewde ýeten Türkmenistanlygy dekanat bilen oňuşmazlykdan soň özüni helakly datly makallalarymyz hem köp tesvir ýazlanlaryň beýaşligine girdi. Hormatly dinleýijiler, sizi hem azatlygyň gozgaýan temalaryna goşulyp öz pikirleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radio. Keptäniň jemini halkyň sesi bilen dowam etdirýär. Halkary Güney Geçiş Guramasynyň geçen ýyl boýunça ýyllyk hasabatyny Türkmenistanyň türmelerdäki şertleriň agyrlygyny galýanyny galy berse, türme üçin deslapky tutsagynyda saklanýan raýatlaryň ýüklenilýän günäni boýun almaklar üçin gynalýanyny, urulyp ýenjilýäni gaýdylýar. Mundan başga Türkmenistanyň uzak möhletli türme tutsaglygyna hökm edilen adamlaryň daşarky dünýäden dol özüňlükde saklanýanyny, olaryň garyndaşlaryny, howsarlaryny hem görkezilmeýäni gaýdylýar. Şol wagtda Türkmenistanyň işsizlik ýagdaýlary arly türmede oturup çykan adamlaryň işlemek, gazanç etmek, maşgalasyny eklemek mümkinçilikleriniň hem juda çäkli bolmagyny galýanyny hakynda maglumatlar gelip bolýar. Türkmenistanyň habarçymyz Soltan Açylow bu mesele bilen gazaklanyp raýat aktivisti ýerli synçy Ýaýlymbegow bilen söhbetdeş boldy. Ýaýlymaga Türkmenistanda her ýylda 2-3 gezek käbir bayramçylyklar münasibetli özel günä edip türme düşenlere amnestiýa, ýagny günä geçişlik eglan edilýär. Döwlet ýolbaşçysy günä eden jenaýatçylar öz jezasyny çekdiler, olar toba geldiler, indi olary azatlyga goýberýär diýip Degişli resmiýlere tutsaglykdan moşan adamlary iş bilen üptün etmekleri barada görkezmeler berýär. Indi şu iş ýüzünde şu türmeden moşanlaryň iş üptünçiligi näme derejede, şu barada näme aýdyp bilýäňiz? Türkmenistanyň ýylda 3-4 gezek geçirilýän günä geçişlikde şol amnestiýa adamlary mudamyny ýaşam häzirem iş bilen üptün edin diýýär. Ýöne durmuşda şu iş bilen üptün edilýän adamlar barada men özüme eşitmek eger bar diýildi bolaýsa-da gaty çäkli. Näle eşitýän? Ýaýlyma indi şol adamlaryň haşa jezasyny çekip gelen adamlar onuň nähile gün guzaran aýlýarlar. Şu bir özüňiň bir tanış bilişleriň arasynda bir bilýän adamlaryň arasynda şeýle jeza çekip gelen adamlar barmy? Şular nähile guzaran aýlýarlar? Şol jeza çekip gelen adamlar şol türmeden çykanyna olary berk tawşyrylýan eken, şolara hiç wagt öýle beýle öňkü işlere gatnaşmalýar, howply ýerde görünmelýär diýip tawşyrylan. Ondan soň üçin olara iş tapmak ilk wagtda gaçykyn, ondan ýuwaşlyk bilen zat bilen garyndaşlaryň üstüne onuň üstüne ýa mal wakýalar ýa-da bir firmada ýa-da telekiçilerde öýlüp beýlip zordan bir iş ýerleşýärler. Şonýaly adamlar men duşdum. Indi şolar güzaran aýlabilýärmi? Günä geçişlikde düşüp gelen adamlardan maşgala uly bolsa, onuň özüň işe ýerleşip bilmese, bir elbetde maşgala eklemek üçin gatykyn bar agram maşgalanyň beýleki agdalaryna agram düşýär. Günä geçişlige düşüp gelen adamdan köpüsi ak kürek bilen işläp, jan edip işläp ýörenler köp. Şo işe ýerleşmek şolara kyn. Bu umman Türkmenistan işe girmek gatykyn.
Ondan soň üçin olar şol iş diýilende olar ýetadi büdjet boýunça işe girip bilmede ya bir firmalere ya telekeçilere ya kärentçilere ya şol ýaly idarelere ýüz tutýarlar ya da bir tanşlygyny süren ya da maşinlere bolsa uly boýunça kireye diýerler. Şöýle beklenýärler. Şolong diýmek bilen şu gören ýagdaýlar kynrak bolýar. Günäge şükürün adamdan maşgala köp bolsa, beýlekre işlemese, ana şonu şolary maşgalany eklemek gaty kynlaşýar. Türkmenistanda günä edip türme düşmäninde de iş tapyp bolmaýar. Günä edip gelelere asla iş berilmeýär. Olar ýanyýarlar diýen pikirlere maýdylýar. Şolaryň ýanalýanda hakykata gabat gelýärmi? Türmeden gelelere aly bilen garalýarmy? Şol günäçe düşkün adamlar işe ýerleşdirjek bolanlaryna olar iň bolmanda aýda bir gezek edip şol hata aldyrmaly öldürýär. Onu şo käbir ýerlerde şo baran ýerleriniň ýanky döwletiň işlerleri zatlar şol senden oturup geldiň nämet geldiň diýip ýanky şolary bilen ködegrak gepleşýän ýerlerim bolýar diýip eşitýändim. Şoň üçin olary iş bilen gurrun bolanyny işe olar ýerleşdirip bolup bir özýanylar zanemeden noktaby köp adamdan aýtma boýunça Türkmenistanda işlik ýokary, şoň üçin işe bermek anladym der. Ana şoň üçin olary esasy sebäbi işe girip bilmändiň sebäbi bir näme ýanalýan bolmaklary olam ahmal bolam mümkin. Jeradyny çekip gelenden soňamçylar hasapda durýarmy? Men eşitmişimçe günäçe düşüp jinasyny çekip gelenler gelip haýsam berli bir wagtyň içinde bir aýa 2 ýyl töreginde hasapda durup mydama şol öýleriniň nirde bardygyny hasapda nimetdir görünüp durmaly. Belli garlyp. Şo belli garlýansyn, hasap alýansyn. Jeradyny çekip günäçeçiligi düşüp geleleriň ýene gaýtalap düşýän bolýar diýilýär. Şolaryň sebäplerini nämede görýärmi? Şol günäge çykýan adamlaryň käýerde täzeden ýene türmäde düşýän adamlar bardyň eşitýän. Düşýän bar ýöne köp däller. Şonu anyk bilmek üçin halkyň arasynda gurrungan bar, şo bir ýurtdyň içinde bir haýsy moza bir jinayet işi bolsa, adam tapmasalar, şo öňkü günäge düşýän adamlaryň nemerek özüne alyp barýan bolsa, işlemeýän bolsa, şolar şagyr, şolaryň üstüne ýüklenýärmiş diýip eşitýän. Döwlet ýol başçysy şeýle tawsyryklar berip duran halatynda da şolary iş bilen üpçün etmek barada ýa-ni resmiler alady eden oklar. Şoň sebäbi nämede görýärmi? Döwlet ýol tarapyndan näçe tawsyrylsa da, şemma ýerli ýerde adamlar iş ýerleşdirjek bolup bir gatly bir şolaryň hereketleri görünmek. Oň sebäbi men pikirimçe, şolary gatly bir näme zan edip iş ýerleşdirmek şolaryň hyýallarym ýok. Mümkin olardyň öýlerinde de bir işe ýerleşdirer ýa-ni ygtyýaryň bolmadygy mümkin öýlerinde. Şoň üçin gynandygam şol günäçe geçip gelen adamdan köpüsi işsiz bolýarlar. Hormatly dinleýijiler, raýat aktivisti Ýaýlymbek bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini ýazdy Hudaýberdi haly bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Hudaýberdi geçen hepdeki ýewde Türkmenistan student gyýy özüni helakläninden soň sosial ulgamlarda şu Türkmenistan studentleriň bir toparynyň daşary ýurtlardaky okuw jaýlaryna şu muallimleri beýlekleri para öwredýänligi, ýagny baran ýerine olaryň para berýänligi hakynda mesele gozgoldy. Bu bolsa şu käbir okuyan studentleriň hem şu ýagdaýyň gurbany bolmagyna getirýär diýilen pikirler orta atyldy. Şu meseleler bardy, pikirleriňizi paýlaşyp biljekmi? Bu diýilýäniň näme derejede jany bar? Bizim durmuşumuzun ýagny türkmen halkynyň sosial problemalarynyň biri bolup durýar. Sebäbi şol meseleni para bilen çözmek ýa-da para bermäni öwretmek işi ýeňilleşdirýär diýip düşünýär türkmenler. Şoň üçin eger mümkin bolsa olar para bilen işi düzedýärler. Ýene bir tarapy bilmek gerek. Sebäbi okuw aýdýanlaryň köpüsi, aglabasy gruply çağalar. Olaryň ýenatasynda pul bar. Şoň üçin olar pula dayanýarlar. Eger kim pul berse, kim öz güýjüne dayansa, onu ýekirýärler, onu ýigrenýärler, onu halamýarlar. Indi bu kökün ýerden gaýdýar Hudaýberdi haly. Sebäbi Sowet döwründe Türkmenistanyň hem okuw jaýlaryna para peşkeş ýörgünli boldy. Häzirem bu ýagdaýyň gaty agyrdy gaýdylýar. Bu kökü nämede? Kökü enatalardan çağlary berilýän terbiyeden gaýdýarmy ýa başga şertler barmy, başga ýagdaýlar barmy muňa aňyrtynda? Aňyrtynda näme ýatyr? Näme üçin türkmenler, türkmen çağlary para horluga ýykyn edýär? Kökü sosial meselelerden gaýdýan bolsa gerek diýip pikir edýän.
Sebäbi pul bereninde şol mesele çözülýär. Eger pul bermesen onu ol çözülmeýär. Ýagny okuwçy okap bilmeýär. Ol okumak üçin, ýagny şol diplomy eline almak üçin, geljekde bir wezipeli aýlykly ýerde oturmak üçin onu okuwy tormak gerek. Şol okuwy tormak üçin ykdysady çykdyjylar zerur bolsa, onu olar berýärler. Ol terbiýede aslında ýok zat diýip pikir edýär. Sebäbi hiç kim de öz çagasyna sen para ber diýip onu terbiýe bermeýär. Ýöne çagasy kynçylyk çeken ýagdaýynda ýa-da çagasy ilkinçi garşylyga duçar bolanyna ökmen şonu pul bilen çözmek prinsipini öňe sürýärler. Şol çagaň özüni oku, bir öz güýçüň bilen geç, öz ihlasın bilen, bir öz zekiniň bilen al diýmän, eýsem şonu pul bilen çözmek ýoluny, iň ansat ýoluny saýlap alýarlar. Onuň bir tarapy şo enatalaryň çaga ýaşlykdan okuw enligini, zähmet çekmek enligini, umumyň aň akyl iş enligini öwretmeli bilen bagly bolup durýar-da. Ýagny durmuşa ýeterlik taýinlanmaly bilen bagly bolup durýar-da, şeýlemi? Hut şonun bagly bolup durýar. Hut şonun. Sebäbi ene atalar öz çağılarına seyretmeýärler. Öz çağılarynyň mektepde okuyuşunu kontrollük eden oklar, gödäwçilik eden oklar. Olar öý işlerini edýärlermi, eden oklarmy ýa-da boş wagtynda mektepden soň näme okuýarlar? Şoň bilen gyzyklanýan ýok. Egerde şo çağasy mektebe tertipli gidip gelip dursa, şol ene atalary kanagatlandyrýar. Ýöne onuň daşary bir topor işler bar. Meselem kadar döwletlerde kurjoklar var. Egerde sen tekniki uğurdan gitjek bolsaň, teknik kurjoklar var. Sungat uğurundan aýdym saz uğurundan gitjek bolsaň, şol uğurdan mektepler var, ýörüýtü mektepler var, mugallimler var. Çagany gönükdirmek gerek, şol uğura gönükdirmek gerek. Çagada haýsy ukyp bar, haýsy uğura ol goýykyn edip biljek. Şonu saýgarmaly en atalar. Ol bizde ýok, gynansa bar ýöne gaty az derecede var ol. Huda berdinni Türkmenistanyň häzir uly ykdysady kynçylyklar bilen ýüzüňiz bolýanyny gaýdylýar. Şoň bilen birlikde bilimli, taýýarlykly, giň düşünjeli kadrlaryň gerekdi gaýdylýar. Emma şu okuw gutarýan daşary ýurtlarda da okuw gutarýan ýaşlaryň köpüsiniň bilim düşünje alman şu para bilen diplom edinýäni gaýdylýar. Indi şu ýagdaýda ýurduň ykdysadyýetine nähil täsiri bar, ýurduň geljegine nähil täsiri bar. Şu enatalaryň goýberýän kemçiliginiň başlasaň ýaşlaryň özüniň goýberýän kemçiliginiň ýurdun geljegine, ýurdun häzirki ýagdaýdan çykmagyna nähil täsiri bar? Oňa yaramaz täsiri bar, gaty yaramaz täsiri bar. Men öz tejribäme ýüzlensem, bizim raýonumyza, ýa-da etrafymyza bayramaly diýerdiler. Bizden aşakda Garawum kanal tarapynda täze ýerler özleşdirildi. O ýerde Garawum kanaly sawkozy döredildi öňkü. Häzir Akbuğdoy diýen ýaly bir ady bar, täze ad goýdular. Şol iki rayon käte birleşýär, käte aýrylýar. Men diýjek bolýanym şol rayon aýrylan, Garawum aýrylanna, çetdäki bölük aýrylanna öz başda etraf bolanyny, şoň wezipesi uğruny görüşgi diýär. Bayramalda oturanlaryň arasynda. Şol ýerden bankyň başlygy bolmak, suwhuz problemiyasının başlygy bolmak, baş veterinar wraç bolmak ýaly wezipesi uğruny uly görüşgi diýär. Ýa-ni şo ýerdäki adamlaryň arasynda ýeterlik kadr ýok. O ýerde ol bir çetki yer bolansoň, çetki etraf bolansoň, bayramalyň töwereginde kän adam, spesialist kän, men diýjek bolýan, bayramalyň töwereginde spesialist kän, okap okuw turan kän, onuň şolar para berip, şol ýere işe gidýärler. Şonuň üçin şol rayon hiç wagt ösenok. Häzir kuwuny çenlen ösenok. Käbak ony etraflyk derejesine aýrýarlar, kätede berýärler, ýöne bary bir ol ösenok. Şolar ýaly adamlar ykdysadyýeti ösdürmeýärler. Onuň ýene bir para meselesine gelsek, beýlik bir tarap bar. Şol bizde bir aýlykly yer üçin birinden para sorulupdyr. Para sen diýipdirna plança 1000 manat aýda alýan, şol alýan 1000 manatyňdan meselem hadi çıkarımda sana näme bolýar? Galan 900 sen jüýüňe girýär diýen ýaly. Ol şol puly berip bilmändir. Sebäbi ol adam iş edýär. İş edýän adam, iş başarýan adam, ol para bermegi başarmaýar. Sebäbi ol iş edýär. Aýlykly yer bolsun, aýlygy az bolsun, hökmen işi biri etmeli. Şol etjek adamada hormat ýok, şoňa da syýda ýok. Şol pully adamlar, para berjiler, az sanly arasa işlejeklerim ýok edýärler.
Ýagny olar ýurdun geljegine de umman ösüşüne de howp salýada şeýle bolup çykýar. Elbette, gaty agyr howp salýar ol. Gaty agyr howp salýar. Ine biz meselem Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ösüşüne seretsek, şonuň ösüşiniň aglagy dölegi. Daşary ýurtlardan baran intellektual adamlary, ösen adamlary peýdalanmak bolup durýar. Olaryň akyl huşundan, ukygundan ýetli peýdalanmak bolup durýar. Olar şonun peýdalanmagy başarýarlar. Şeýdem olar ösýärler. Beýleki bir ýurt, özünde bar bolan akyl paýkasy da şol diletantlaryň, şol para berjileriň güýjü bilen özünde bar bolan ukyply adamlary, işitçi adamlary ýok edýärler. Hormatly dinleyijiler, Hudaýberdi haly bilen Türkmenistanyna para meselesi, onuň kökleri we soňky netijeleri barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bir mesele barada sizden nähil pikir garaýşlar bar, bize ýazyň, telefon ediň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasyny dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy magtumuly hakyna edilen işler we olaryň halka ýetiriliş barada. Amanmurat, hepdeniň jeminiň geçen sanyny magtumuly barada eden söhbetdeşligimizde siz Aşyrpur Meredowyň Nur dädäniň adyny agdadyňyz. Elbetde Türkmenistanyň ul nesli edebiýatçylary, alymlary Aşyrpur aganyň ady giňden belli, emma Ýewropada bilim alan bir ýaş ýigit Aşyrpur Meredow kim? Ol magtumuly hakyna näme iş etdi diýip sorady. Eýsem siz Aşyrpur aga hakyna maglumat berip biljekmi? Ol dogrudan magtumuly hakyna näme iş etdi? Ol kim? Oları bilen hemen Aşyrpur Meredowyň Nurdäden gaý jennetden bolsun kimdigini aýtmadan olur men şol ýanky soraw beren studentiniň sowalynyň üstüne ýene bir daha doşatym welýär diýer magtumuly hakyna den umuman klas türkmen edebiýaty hakyna juda uly iş eden adam. Bir wagtlar oturup terediýän bolýan şunçy bir adam bir ömrüne etne näet ýetişkä diýen. Indi Nurdäden kimdi hakyna aýtmaly bolsa, ol Türkmenistanyň goňşy Eýran döwletini paçsa zamanasyny Tude ýagny Ahmet Partiýasy atly opposision partiýany ihaslandyran adamlaryň biri. Ondan paçsa tarapyndan iýerlenip başlandan soňra da Aşyrpur Meredow özü ýaly birden elimleşler bilen siyasi emigrant bolup isteri açtırlar. Soňra da 50-nji ýyllarda, geçen asyryň 50-nji ýyllarynda Aşyrpur Meredow hem de onuň ýoldaşlary Türkmenistana elip birleşdirdiler. Olar aňyrda döwrüýän bir adamlarda ilmim, bilimim, edep ikramym yeterli adamlar eken. Aşyrpur Meredow siyasi emigrant. On Türkmenistanyň hatda o döwürde eser diýerdi. Raýatlygy ýankyraşdarlygy Aşyrpur Meredow ýok diýeni. Adamlar Nurdäde diýip onu ul hormat bilen ýüzlenýärdiler. Ol türkmen klassik edebiýatyny ilmi taýdan öwrenmekde bitiren ägir işlerini nazarda tutulup, onu Türkmenistan Sovet Sosyalist Respublikasynyň ilim we tehnika baradaky döwlet bayragy berilipdi. Beýleki işlerim uly işler bolan esas tiren işler bire Türkmen klassik edebiýatynyň sözlüğini özü ýaly Eýranly siyasi emigrant Tapar ahally bilen bilelikde taýinladiler. Juda uly kynçylyklar bilen halk köpçüligine ýetirdiler. Ýene de Nurdäden bitiren işi magtumulynyň düşünürüşli sözlüği atly 3 tomdan ibaret sözlüği taýin etdi. Geçen asyryň 90-njy ýyllaryň ortalaryna taýin bolan 3 tomlukdan ibaret sözlüği çap etmekden Türkmen döwleti ýüze wurdy. Şol wagtda Türkmenistanyň döwlet başçyny biz täze bir ýaş garaşdyk döwlet kaçan mümkinçiligimiz bolsa şonu çap eder diýip sözlüğün ýüzünür diýeni edilse döwürde ýaş garaşdyk döwletiň nä derejede garypdygyny baýdygyny guwatçan bir ýagdaý bardy ýasyň keraýda diýen ýaly özüniň bir tomlugy çap edilýärdi. Ýöne bir bellemeli ýeri şol sözlüğün çaňa tota garylyp galmady. Sözlüğe Nurdädäniň watandaşlary ýagny Eýran İslam Respublikasynyň bolan işgörler howplar çykdylar. Hem de Nurdäde şol sözlüği bize ber, özüm haýsy grafykada bolsa tapawdy. Biz şonu sana çap edip berer diýip söz berdiler. Diýen sözlerine de aňrýan bilen tapyldylar. 1997-nji ýylda Nurdädäniň magtumulynyň düşünürüşli sözlüği atly 3 tomlugy Eýranyň Urus Kriltsasyna çap edildi. Bu 3 tomlugyň
ählitinin sahypalaryny goşup çatanynda bir 2400 sahypalyk sözlük bir özüm ulu gowrumdaky sözlük ve beýli iş etmek üçin Nurdadan bolmanyny 30 ýyllyk ömrüniň koýanlygynyň bir aňruzur ilmden ýene gaýrydan habarladymlar, habarlydylar şu wagtlardan şeýdi çol çykanypdan Türkmenistanyň oğrun yol bilen getirildi. Şol çıkarılan sözlük Martın Uluýanyň düşünmüşlü sözlüğü ustamlyk oğrun yol bilen getirilip onun ilatında bolup bilse 1% yoktur. Mesela 1% diýende de ilatyň bir umumy sanyny özüňe Türkmenistanyň ilatynyň umumy sanyny özüňe tutamakdy. Bir edebiýata ilyma hormat goýan adamlar özüňe tutgan bolup bilse 5000 3.000 adamda şu sözlük bardır. Kalanda yok seversen sözlüğün Türkmenistan'a getirilýänliginden habardar bolan Türkmen hökümeti oň ýoluna bewet bastı severse sözlük eýranly iş öwürleriň ýük maşynlaryna beýleki harytlaryň wadyň arasyna goşulyp getirilýärdi. Başga Martyn Uluýanyň aýtdyran üçin gumruk kananyň da işgärleriniň bir aňruzy Umfağın tren olmasa şorksa gözüm yağdılar. Ne son solatdan bir öňlenme hakynda içäre orluny şeýle olukda sözlükde bolup bilse Türkmenistanyň 3.000 adam boýunda bar bolsa in aňyr çäkleride köplük şu. Aman ratny başga bir soraw göresim gelýär. Siziň pikiriňizçe ýa şu sözlüge eýe bolan adamlaryň pikirçe şu sözlük şuň kuwun Martyn Uluýanyň muşdaklaryna näme derejede zerur? Ýagny ýaş nesillere Martyn Uluýany inne öwrenýän nesillere Arap Fars sözlerinden bir habar nesillere näme derejede zerur? Zerurly diňe bir ýaş neslide özüni Türkmen saýýany aňruzy Türkmen saýýanyň bir bolmanyna maksum bolan bir ýarym men toşuny bilýär. Ine şoň ählisine gerek. Bir sebebi ol edileni şeýler awyrdy. Ululady sözler haýsy dillen gelip çykan. O gorkozlan ýygynyň şol düşünür galany hemme Kiril alfabetinde bolyn diňe şol düşündürüş üçin alynýan obýekt hem Arap elitliğinde de yazılan hem Kiril'de de yazılan. Onun yine burada şu Martyn Uluýanyň goşularyny ýatdan öwrenenler ýa-da goşularyň hemme Arap dilini, Fars dilini, Arap elitliğini, Fars elitliğini bilýän adamlar da olarda da näçe harpy özüňçe goýmalylar. Şol üçin sözleriň zadyň ýalňyş goýulan ýerleri we ters many berýärleri. Onuň ýeşçilik derinde bolsa Martyn Uluýanyň goýulan haçan çykan kitap bolaýsyn, deňeşdir okagdy Martyn Uluýa düşünüp bolýar. Onuň da şol geçenlerde burun etdi. Haýsy goşgy Martyn Uluýanyň, haýsy goşgy ogurluk, haýsy goşgy soňgoşlar. Ýa-da Martyn Uluýanyň goşgularynyň nire başga şahyrlaryň adyna berilýän ýerem. Hemmesini aýnada görenýär etjekler. Amanrat indi şuň kuwun aşyr purmerediň şol sözlügi Türkmenistanda çap edilse, diýske geçirilse bu Türkmen hökümeti üçin awray bolarmy ýa-da bir awraylyk bolarmy? Bir Türkmen hökümetiniň oluny bilen milletiň öňündäki borcuny berza etdi bolar. Türkmen döwletiniň, Türkmen hökümetiniň şeýle borcu bar, sus milletiň öňünde. Galy berse de o awray boljakdygy hakynda hiç ýyly gurrun ýok. Onuň ýene de men bir razy aýtdym, şol sözlük Kiril alfabetinde çap edilen. Onu häzir Türkmenistanyň 20 milyon belki 20 milyon mowrak wagtlar Latin grafikasyna geçdi. Özüm düýp Latin grafikasyna ýetdilen kompýuter durulma uýgurlaşdyrylan grafika ýene şonu geçirmeli bolar. Okap bir ýaş nesil okap bilen ogony şol Martyn Uluýanyň barşy Nurda tarapyndan taýýarlanan ýerine bereninde bu diske de geçirmeli. Onu her kimin kitap tetkesinden beremeli. Sebäbi Türkmenistan bir edil Ýewropa ýurtlary ýaly diske elektron kitaplar entek geçip baran ýokdur. Ente ömrümizde duran şu klasik edebiýatyň kitaplaryna ýene gaýrlara bu ýaşyr uly baýlygymyz hökmüne feredýät. Ente bizdäki ýaşly nesil edil men şol sözlükden bir tapıp oğudak Martyn Uluýany söýýän hileýän ýaşlyň bir kitabını sowgat edimdi. Edil Kur'an-ı Kerim'i sowgat eden maňlaýlaryna silip Taňry ýarkasyna destine düşýäk özleriniň açyklaryny gellerini muň başyna mahmandan gapdyň diýip şeýdir paklanýan kitaplar bar ýozulýan.
Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen edebiyatçy alim Asyr Purmeredowyň türkmen klassik edebiýaty hem mawtumulynyň dörejiligi barada edeni işler hakynda söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şunuň bilen hepdäniň jemini geçirip gotarýar. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.